Salam dostlar. Biz bu videomuzda kıska aralığı ılgamak boyunca dünya çempionu bolan Usain Bolt barada kıskaça maglumat vermek isteýäris. Usain Bolt ol 1986 ýylyň 21 awgustunda Jamaykada dünýäge inýär. Onuň birinji ýarşy 2001 ýylda Jamaykada geçirilen orta mektep okuwçylarynyň arasynda 200 metre ılgamakda ikinji orna düşýär. Ol ýarışda gowy netije görkezenligi üçin onu Jamaykanyň zborna komandasyna alýarlar. Ondan soň ol köp ýarışlarda ýeňiş gazanýar. Ol 8 gezek olimpiada çempiony, 11 gezek dünýä çempiony bolýar. Onuň rekordy 100 metr boýunça 9 sekund 58 mikrosekunddyr.